Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 7-nji fevraly hepdäniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň ýetaty bölegine başlamadan odal täzelikleri dinleň olaryň mazmuny bilen sizi men Gözül Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Birleşen Ştatlaryň şikayet sudy 7 fevralda prezident Donald Trump'yň esasan musulman iratly 7 ýurduň raýatlarynyň ýurda barmagyna wagtlaýyn gadagançylygy dikeltmezlik meselesi boýunça dinlençik geçirer. San Francisco'nyň şikayet sudy Ýustisiýa departamentiniň we Washington hemde Minnesota ştatlarynyň ýuristlerinden siýahatçylyk gadagançylygyny saklamak boýunça delilleri yerli wagt bilen öğlen saat 3'e çenli bermegi sorady. Seattle şäheriniň sudy Trump'yň immigrasiýon gadagançylygy boýunça kararyny 3 fevralda ýatyryp, Iranyň Iragyň we gadagançylykda agdalan beýleki ýurtlaryň raýatlarynyň Birleşen Ştatlara siýahatçylyk etmegine ýol açypdy. Prezident Donald Trump'yň karary Birleşen Ştatlaryň 10-dan gowrak ştaty öňki diplomatlary we tehnologiýalar boýunça kampaniýalar tarapyndan garşylyk göredipdi. Trump öz kararynyň ýurdy terrorçylykdan goramak üçin zerurdygyny aýdýarka, onuň garşydaşlary siýahatçylygyň din esasynda gadagan edilmeginiň konstitusiýa tertgelýänligini belliýärler. Awganistanyň Günbatar Farah vilayetinde ýolda goýulan bombanyň partlamagy zerarly etrap administrasiýasynyň müdiriniň wepat bolanlygyny yerli resmiler habar berdiler. Polisiýanyň 7 fevralda aýtmagyna görä, Hak Esafet etrawynyň ýokary derejeli resmiýeti Abdul Halik Nurzay vilayetyň paýtagty Farah şäherinde öz öýüniň golaýynda helak bolupdyr. Taliban hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Hökümete garşy töweşýän toparlar Awganistanda resmiýlere we howpçylyk güýçlerine hüjüm etmekde, ýolda goýulan bombalary we janyny geçen hüjümçileri ýygy-ýygydan ulanýarlar. 6 fevralda Birleşen Milletler Guramasy Awganistandaky konfliktde taraplaryň ählisini raýatlaryň helak bolmagyny we şiket almagyny bet etmek boýunça gysagly ädim etmäge çagyrdy. Geçen ýylda Awganistanda wepat bolan we yaralanan parahat ýaşaýjylaryň sanynyň 11.418 adama ýetip, odalky ýyldan 3% ýokarlananlygyny Birleşen Milletler Guramasynyň Awganistandaky missiýasy öz hatabatynda belledi. Siriýanyň hökümeti köpçülikliň jazalandyryş çärelerinde 13.000 adamy aty öldürdi we Damaskyň golaýyndaky harby tutsaxanasynda ýedigderli gynamaları amala asyrýar diýip Amnesty International Guramasy 7 fevralda habar berdi. Gurama 2011-nji we 2015-nji ýyllaryň aralygynda bolan jazalandyryş çäreleri hasaba alyp, hökümetiň henide çenli harby jinaýatçylyklara baş goşýan bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Amnesty International Guramasy Birleşen Milletler Guramasyny derňew geçirmäge çagyrdy. Gurama Sednay türmesinde günde tutsaklaryň 20 we 50 aralygyndaky sanynyň asyl öldürilendigini aýdýar. Pidalar esasan hökümete garşy çykyş etmekde guman edilen parahat ýaşaýjylar diýip Gurama belliýär. Şeýle Amnesty International jazalandyrmalaryň gizlin geçirilendigini we öldürilen adamlaryň paýtagtyň daşyndaky köpçülikliň gonamçylykda jaýlanyp, olaryň maşgalalaryna habar berilmänligini aýdýar. Iranyň baş ruhany lideri Ayatollah Ali Khamenei Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'a Amerikanyň hakyky ýüzüne görkezdenligi üçin minnetdardygyny aýtdy. Khamenei'niň resmi web-saýty onuň harby ýolbaşçylary bilen 7 fevralda Tehrandan çykyşyny çetirledi. Biziň 30 ýyldan gowrak wagt bäri aýdyp gelişimiz ýaly Birleşen Ştatlaryň häkimet sistemasynda syýasy, ykdysady, ahlak we sosial korrupsiýa saklanýar. Bu jynap geldi-de saýlawlarda hem saýlawlaryň ýa-ni muny açyp görkezdi diýip Khamenei aýtdy. Şeýle-de Iranyň baş ruhany lideri hiç bir düşman Iran halkyny ysmaz edip bilmez diýip belledi we Iranlylary Iranyň 1979-njy ýylyň Islam rewolýusiýasynyň ýyl dönüminde Trump'yň haýbatlaryna jogap bermäge çagyrdy. Trump'yň administrasiýasy Tehranyň täze ballistik raketalaryny sinemagynyň ýa-ni Iranyň onlarça kampaniýasy we şahsiýetleri babatynda geçen hepde täze sanksiýalary girizdi. Iranyň energiýa podagynyň ýokary derejeli resmiýeti öz ýurdunyň türkmen gazyna zerurlygyny ýokdugyny sebäbi munyň ýurdun içerki zerurlyklaryna täsir getirmeýänligini aýtdy diýip Iranyň ýarmy resmi Fars News täzelikler agentligi habar berdi. Gaz importy kommersiýa maksatlaryna ýa-da içerki zerurlyklara gabat gelmeýär diýilip maglumatda Iranyň milli gaz kompaniýasynyň başlygy Hamid Reza Aragi çetirlenýär. Aragiňiň 4 fevraldan çykyşynda Türkmenistanyň Irana gaz eksportynyň şertlerini bodan hem bolsa munyň ýurt üçin problema däldigini aýdanlygy bellenýär. Türkmenistan geçen ýylyň aýagynda Iranyň Türkmen gazy üçin $2 milliard möçberinde bergesiniň bardygyny aýdyp täze ýylyň başyndan Irana gaz aktyrmagyny bet etdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepliýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Düwe Wiener'de ýerleşýän Türkmen inisiatywasy topory we düwe Brüsselde ýerleşýän Adam hukuklary boýunça halkara partnerligi guramasy Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulşy boýunça bilelikde hadabat ýaratdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetinde Türkmenistanyň adam hukuklary ugrunda halkara borçnamalaryny berjay edişi boýunça dinlenişiň öňü tirasynda hökümete degişli bolmadyk guramalaryň taýýarlan hatabatynda Türkmenistanda raýatlaryň milli hem halkara kanunlarynda kepil geçilen hak hukuklarynyň we adatlyklarynyň bozulmagyna degişli ýagdaýlar barada jekme-jek maglumat berilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň Türkmenistanyň grajdan hem syýasy azatlyklar boýunça halkara paktyny berjay etmek boýunça ikinji döwürleýin hatawatyna seredilmeginiň jemleýici tapgyrynyň mart aýynyň başynda geçiriljegini Türkmen inisiatywasy topory habar berýär. Gurama Türkmenistanyň grajdan hem syýasy azatlyklar boýunça halkara paktyna 1997-nji ýylda gol çekenligini we göz öňünde tutulan düzgüne görä ony tasdiklan ýurdun her 4 ýyldan bir gezek Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetine hatawat bermäge borçludygyny belleýär. Komitet Türkmenistanyň Adam hukuklary boýunça halkara borçlaryny ýerine ýetirişine 2010-njy ýylda ilkinji gezek seredipdi. Hökümete degişli bolmadyk Türkmen inisiatywasy topory we Adam hukuklary boýunça halkara partnerligi guramasy bilelikde taýýarlan öz hatawatynda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň şonda Türkmenistanyň hatawatyny dinläp 2010-njy ýylyň 19-njy aprelinde çykaran rekomendasiýalaryň Türkmen hökümetiniň berjay etmänligine ünsü çekýär. Hususanda guramalar Türkmenistanda kanun goýaýjy daralaryň amala aşyran gynamaları we rehimsiz daramalary bilen bagly wakalaryň derin gelmänligine, Türkmen türmeleriniň garaşsyz halkara tynçylar üçin el ýeterli dälligine 2002-nji ýylda şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazowyň janyna kastetmäge synanşyk diýilip atlandyrylan waka gatnaşykda aýplanyp tutsak edilenleriň ykbalynyň nämälim galýanlygyna, ýurtda raýatlaryň propiska düzgünlüğüniň ýatyrylmagyna, harby gullugy alternativ gullugyň girizilmänligine, garaşsyz jurnalistleriň hem adam hukuklaryny goýaýjylaryň ýydarlanýanlygyna, şeýle-de ençeme websaýtyň el ýeterliliginiň çäklendirilýänligine ünsü çekýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepliýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan plastik kartlary täze çeklendirmeler girizdi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda plastik kart ulanjylaryň pullaryny hem daşary ýurtlarda hem de ýurdun içinde nagdlaşdyrmagyna çeklendirmeler girizilip, bank hyzmatlarynyň tutumlary hem artdyryldy. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň ýaýradan we şu ýylyň 6-njy fevralynyň güýje giren narhlar barada täze tablisasyna bir gece günüň dowamyna nagd pul serişdelerini almak boýunça çek, biznes, elektron maestra we klassik standart tarifler üçin 250 Amerikan dollary, ýagny resmi kurs bilen 875 manat diýilip kesgitlenilen. Gold tarifi üçin bu çek $300, ýagny 1050 manat meşwerine bellenipdir. Mundan öň öz hasabyňdan günne $10,000 çenli pul nagdlaşdyryp bolýady. Inni bir günüň dowamyna $250 artyk alyp bolmaýar. Bar telekeçiligim puju çykdy diýip Adatlyk radiosy bilen habarlaşan türkmen telekeçileriniň biri gurrun berdi. Şol wagtda Ozol Visa ýa-da Mastercard kartlarynyň daşary ýurtlarda nagdlaşdyrylan pulun 1,75% tutulup galan bolsa, häzir bu 3% çenli arttyryldy.
bu girdilen täze çeklendirmeler warasyna öňünden duýdurulmady. Hiç ýerde bildirişem asylmady. Diňe kartlarymyzdaky pullarymyzy nagdlaşdyrjak bolanmyzda bilik gallyk diýip atlandyrylmalygyny soran türkmen biznesmeni gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşiniň dönek taşıyaly Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň resmi saytyna bu soňky çeklendirmeler barada hiç hili maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda paýtagtda büdjet işgärleriniň plastik kartlaryna geçirilen pullaryň nagdlaşdyrylyp bolunýan möçberini hem çeklendirmeler girdilipdir. Dün yanvar aýynyň zähmet takyny geçirdiler. Bankomaty baranmyzda bir günüň dowamyny 1000 manatdan artyk pulu nagdlaşdyryp bolmaýanlygyny bilik gallyk diýip aşywatly mugallimlaryň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Yeri gelenini bellesek, ýurdun beýleki vilayatlaryna da hökümetden aýlyk alyp işleýänleriň plastik kartlarynyň nagdlaşdyryp bolýan pulunyň möçberini has öňrekden çek girdilip başlanypdy. Misal üçin daşywyzda bir günüň dowamyny 100 manatdan artyk pulu nagdlaşdyryp bolmaýan bolsa, Balkanyň şäherdir etraplaryna bu 300 manada deň. Şol bir wagtda nagdlaşdyryp bolýan pulu girdilen çekler bilen bankomatlarda pullaryň uturup galmagy ýa bolmasa, umuman bankomatlaryň yetmezçilik etmegi ýaly ýagdaýlaryň saklanyp galýanlygyna üns çekilýär. Gazananca 5 aýyň almak üçin tutuş şäher söküp pulu gutormadyk ýa-da işleýän bankomaty tapmaly bolýar diýip aşkywatly mugallim Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Gal berse de Türkmenistanlylaryň gazanan zähmet haklaryny nagdlaşdyryp bilýän möçberini girdilen çekler ýurtda ady karitlarynyň gymmatlan ýa-da hut gytylan döwrüne gawat geldi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmen sürüjilerine parom hyzmatlaryny dolarda tölemeli edildi. 1 fevraldan başlap girdilen täze düzgüne görä Türkmenistanyna Hazar deňizinden gäme ýüklenjek awto uluglaryň tölegleri parom menzilinde Amerikan dollaryna amala aşyrylýar. Bu täze düzgüniň ýük çekýän türkmen sürüjilerine gata agyr täsir etirýänligi aýdylýar. Bu ýagdaý bilen baglanşykly gäme gatnawy tarapyndan resmi ýagdaýda asylan bir bildirişde şeýle duýduruş berilýär. Bagtyar we berkarar gämisine ýüklenjek awto uluglaryň dikkatyna, awto uluglaryň tölegleri parom menzilinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna amala aşyrylýar. 01.02.2017 seneden başlap Türkmenistanyň Hazar deňiziniň üstü bilen ýük çekýän türkmen sürüjileri bu täze düzgüniň Türkmenistanyňky dollar gadagançylygy sebäpli özlerine gaty kynçylyk döredýänligini aýdýarlar. Ýatlap geçsek, Türkmenistanyň dollaryň resmi satywy geçen ýyl doly ýatyrly we Garabazarda dollaryň bahadan döwlet narhyndan 2 esse gymmatlady. Täze ýoly goýulan düzgün arasynda Azatlyk radiosyna maglumat beren adynyň agzalmagyny islemeýän bir türkmen sürüji şeýle diýär. Biz türkmen ýük ulugy sürüjileri. Biz şu wagt Azerbaýjandan Gürjistana we şeýle de ondan soň Türkiýe ýük çekýäs. Biz ogul türkmen gämisine tölegi manat görünüşinde berýärdik. Innim bolsa tölegi bizden Amerikan dollar görünüşinde talap edýärler. Türkmen ýük ulugy sürüjileri mundan gaty näýle? Olaryň eden etdirliklerinden bizar bolduk. Inni biz dollar tölemeli boluruz diýdi. Ol öz sözüne dowam etdirip, ýöne dollar erkin satylmaýar ahyryn. Biz nämenin hasabyna şeýle düzgün getirýärler, düşünmeýäris. Mundan ol ýüke gatnaýan sürüjiler üçin eýrany ýapdylar. Innem bu ýolla kynçylyk döredýärler. Gämi gatnawy hyzmatynyň tölegini Amerikan dollarynyň talap edilmegi türkmen hökümetiniň kadrlaryna bap gelmeýär diýip pikir edýäris. Azatlyk radiosy bilen gurrundoş bolan we adyn vermekden saklanan başga bir türkmen sürüji täze düzgüniň wagtlaýynçamy ýa-da hemişelik boljakdygy we şeýle de tölegiň näme üçin dollar bilen edilmeli warasynda telefonyň üstü bilen parom edarasyndan maglumat almaga synaşanlygyny aýtdy. Ýöne oňa muň bilen baglanşykly hiç hili düşündiriş berilmändir. Oňa telefonyna bir işgäriň bize berilen buyruk şeýle
dollar tölemeli ilse dollar tölemeli bolarsyňyz da manat bolanok näçe wagtlyk boljagyny bilemizok görünüşine jogap berendigini aýdýar. Gäme hyzmatyny berýän edara bilen ilteşikli adyn vermekden saklanan bir yerli türkmen raýat bolsa, Azatlyk radiosyna beren gürrüňünü ýokarda agdalýan maglumatlaryň dogurdygyny tasdiklamak bilen paroma tölegiň dollar görünüşinde bolmagy barasynda ýola goýulan täze düzgüniň ýurtdaky dollar gadagançylygy we gytçylygy barka nähili iş ýüzüne geçiriljekdi barasynda hiç kimiň işgärleri düşündiriş bermändiginden alaýar. Ol täze düzgüniň diňe bir ýük ulugy sürüjülerine kynçylyk döretmän. Eýsem şol wagtyň özünde paromda işleýänlere hem raýatlaryň öňünde oňoýsuz ýagdaý döredýändigini aýdýar. Ol bu täze düzgüniň ýük ulugyny çäklendirmegi netijesinde paromyň girdejisiniň azalmagyna hem sebäp bolup biljekdigini taýar. Galy bersede bu girdilen täze düzgün we onuň maksatlary barada resmi metbuatda ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Aşgabatly habarçymyz Sultan Açylowanyň paýtagtdaky togtudylan awatlyş işler baradaky berjek maglumatyny diňläliň. Aşgabat şäheriniň Paragatdyr kiçi etrapçynyň 1-nji jaýynyň daşynyň awatlyş işleriniň gutarylman taşlanandygyna indi bir ýyla golay wagt bolup barýar. Türkmenbaşy şaýorynyň ugrunda ýerleşen bu jaýyň Edil Gabat garşysynda Olimpiýa şäherçesi guruldy. Olimpiýa şäherçesiniň guruluşy bilen bagly Paragat 1, Paragat 2 kiçi etrapçylarynyň Türkmenbaşy şaýorynyň ugrunda ýerleşen ähli jaýlarynda awatlyş işleri geçirilip, jaýlaryň daşy alkapon bilen örtüldi. Olaryň penjerelerini gara ýa gök renkli aýnalary bolan plastik penjerelere çalyşdylar. Bu jaýyň ýaşaýjylarynyň biri bolan Maral Daýdanyň aýtmagyna görä, jaýlaryň daşynyň awatlanmagy, onuň alkapon bilen örtülmegi ýaşaýjylar üçin hiç bir ýeňillik döretmändir. Tersine Olimpiýa şäherçesiniň guruluşynyň tamamlanmagy golaýlamak bilen ýaşaýjylaryň problemalary artypdyr. Adamlaryň köçäni orunda köpçiliklerini üýşüp durmaklary, ýa bolmasa oturuşlarda oturup diň çalmaklary, bellenmedik ýerlerden tötänen ýöremedligi ýaly gadagançylyklar artdy. Odaldan bar bolan oturuşlar aýrylyp taşlandy. Jaýymyzyň öň tarapy göz üçin görke getirilip, arka ýüzünde alınıp barlayan işler süýrençilige salyndy. Bir ýyla çeken awatlyş işleriniň gutarmaýanlygy sebäpli jaýyň daş döwründe çağalar arkaýyn gedip ýa oýnap bilmeýärler. Çağalaryň öz başda oýnamagyna olary gödöwçilikde goýmaga enatalar alada bildirýärler. Bir ýyla golay wagt bäri 4 katly jaýyň boyun tutup duran demir merdiwalar oýnamaga çykkan çağalar üçin hop döredýär. Olara çağa diýilýär. Bir merdivany minip ýykyljakmy? Ýa bolmasa merdivalaryň demirlerine bir ýerini böldirjekmi? Garad enatalar üçin alada artdy. Bu mesele işleýän enatalar üçin has hem kynçylyk döredýär. İşleýän enatanyň mektep ýaşly çagasy bar bolsa, ol çaga isleseň islemeden gödöwçiliksiz öýde öz başda galmaly bolýar diýip Maral Daýda aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, jaýlaryň daşdyňa göz üçin awatlanýar. Emma jaýlaryň içki näzarlyklary artmasa kemenok. Kommunal hyzmatlar üçin töleglerin dol tölenýändigine seretmeden çüren suw we lagym turbalaryny, elektrik kabellerini ýaşaýjylar öz hasaplaryna bejermeli bolýarlar. Girilgelere gödöwçilik ýok. Soňky bir ýylyň dowamında kırarlardan gelen agy suwlar barha ýaramadlaşýar. Agy suwunyň bolýan wagtyndan kesilýän wagty ken. 5-nji ady oýunlaryna taýýarlygyň çäginde ilat görügi baryny gördüler. Öňmezde bolsa entek ady oýunlarynyň özi garaşyp dur diýip Türkmenbaşy şaýorynyň ugrunda ýerleşen bu jaýlaryň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň häzirkiden hem kynlaşmagynyň hawatyr edýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munuň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň.
Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383. Yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk Radiosu sizin şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Awgan türkmenleriniň ayal gyzlarynyň döwlet idaralarynda işleýänleri ören az. Onuň sebäbi türkmen gyzlarynyň mekteplerde bilim almagyna kän fursat berilmeýär. Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň ayal gyzlarynyň aglabasy okusuz. Şoňa garamazdan türkmen dinalarynyň döwlet idaralarynda işleýänler 2,5 bar. Geldi daýda 30 ýyl töweregi döwlet idarasynda zähmet çekipdir. Ol häzirem Jowzjan welaýatynyň hyzmat we sosial öpçünçilik idarasynda işleýär. Geldi daýda bir zamanlar ayal ýaraglaryň komandyry hem bolupdyr. Hormatly radio dinleýijiler, onuň bilen söhbetdeşligi size hödürleýär. Şüpleşimde işleýär. Şöyle gelenden 9 ýyl boldy. Aýlygymda kim? Men 30 ýyl hökümetde, döwletde iş etdim. Mümkinçilik ana bir 5-4 diýen ýa-da münçetmen bolan başga çenlen nemesi ýok hala. Näçe ogul gyzyňyz bar? Ogul gyzym bir oguljaga adam da palç. O batana hem gepläp bilen ýok, hem eýle aýagy kär beren ýok. Ana bir oglum bar, olamana iş tapsada merdikaçylyk etýär, bolmasa öýde bar. Ana köpär 9 nefer ababeler oglum aşdyna, oglumdan kerei. Ogul gyzym okuýup geldi, okuýup gelenden soň hiç derde degmedi al. O ýerde okuýup gelenden gaýta nime boldy? Bir ýerde ýaşaş üýüňiz bar? Ýa bille kereyýär. Şunça ýyllap döwlete hyzmat edip size üý berilmedi? Üý berilmedi billere. Billerana bir näme indi bir adam aýtsaň ýaxşynda bir garybyň çenden tenetine goýňoklarda. Äri ölün 5-6 tagýry üýde elde galdy. Ana şunňa terbederlik bolup galdyk. Gyzyňyz Türkmenistanda bilim aldymy? Gyzym okuýdy Türkmenistandan bar geldi gyzym. Okuýdy şüpilla we emniyet döwletinde saýyp mansap gyzym. Komandan pillady eliňizde ýaragyp ba pilla güýjüňiz ba pilla hol näşalmy? Onu howlu opilla howlu alal diýsek billerana bir kine per ýol körkedetler her wagtdan bolan jaýly bolýatyňyz diýdiler. Jaýa berilýär tillere diýdiler. Ana soň biller şol umytyny ýördik, soň ol adamlara motana her gaýta her ýere turup gitdiler, şuňa goýup meýdanda galdyk-da. Hewlalara bolmady al. Gyzyň adam döwletde işleýärmi? Emniyet milleti marşörde işleýär komandanlykda. Polis indi polis bolanandy garyp 4 ýyl 5 ýyl bolanlar. Aýlyg bar ha. Durmuşa çykardy, onu durmuşa çykaryp bolayla musibatlar üstüne geldi onun. Äri batana bir iki sancık çağacığı batı bunu alıp kaçıp gitti. Şüpillana şoň sergedanlygyny aglap ýöňüp ýöredem. Huda bilýär onu ýere kaçyp gitenden, ýere kaçan mälimdädi, mälim bolsa da etsek bolýar onu. Iki sancık çağacığı batı bunu alıp kaçyp gitenden, ýene aglap ýöňüp özüm ýanymda ýatyp durýar. Özü polis bolup adam sonuň näp çağırmak? Hay ana bir gaýta orta bir gep gelipdirdeni. Şoň bile men o ýere alyp barjak, bu ýere alyp barjak diýip her wagtdan şol atapy üýünde saklap ýören adam da al. Komandanlykdan gürüňmere, komandan bolan pilla kop tapýar. Puluşy maşmadan zapa pul tapamaz ýok. Gyýdyp tapar, garyp basar, özümiz ýani hemmet garyp basar, şo elimizdäki barny öte şolary harjat etdik, şolar aglanmasy hoş bolsunlar diýip. Ata eneňiz diýermi? Men atam görmesemmi? Men enem üçin 40 gün galan atam şehit bolan. Ne men atany gören, ne enäni gören. Kısmatımda nimen bar eken, şehit mana şu uruşda şehit bolan eken. Awganistan uruşunda. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň şikayet gaziýeti Prezident Donald Trump'yň esasan musulman ilatly 7 ýurtdan bolan bosgunlara we syýahatçylara wagtlaýyn gadaganlyk girizmek baradaky hökümet kararyny tükeltmek ýa-da ketmelik hakda 7 fevralda dinlenip geçirýär.
San Francisco'nun şikayet hadiyeti Adalet Departamentinin şeýle Washington we Minnesota ştatlarynyň adwokatlarynyň siýasat gadaganlygynyň toxtatylmagy ýa güýje girme babatda öz delillerini yerli wagt bilen öýlen saat 3'te beýan etmeklerini sorady. 3 fevralda Seattle'ın federal hadiyeti Trump'ın immigrasiya baradaki kararını toxtadyp, İran'dan, Irak'tan we beýleki degişli ýurtlardan gelýän adamlara ýurda girmäge mümkinçilik töretdi. Suud prosesi Amerikanyň dürli ştatlary, öňkü ýokary derejeli diplomatlar, kanun goraýjy güýçlere degişli işgärler, şeýle hem dünýä derejesinde iş alyp barýan teknologiýa kompaniýalar tarapyndan tanqida uçrady. Adalet Departamenti 6 fevralda şikayet hadiyetine ýüz tutup, Trump'ın siýasat gadaganlygyny toxtadan hadiyet höküminiň çäklendirilmegini sorady. Şikayetde aýdylmagyna görä bu höküm gaty umumy, ol daraldylyp diňe ozal ýurda girmäge ruhsat edilen we wagtlaryň daşary ýurtlarda bolan ýa-da Birleşen Ştatlardan barýan ýa dolanyp gelýän adamlary öz içine almaly. Trump öz çıkaran kararının ýurdy terrorizmden goramak üçin gerekdigini gaýtalýar. Oponentler hem dini esaslanyp adamlaryň ýurda girmegini gadagan etmek baş kanuna ters diýerler. Mundan hem başga Washington we Minnesota ştatlarynyň adwokatlary Trump'ın wagtlaryň siýasat gadaganlygyny gaýtadan dikeltmek, ýurdun airportlaryna, sewda goramalarynda we maşgalalarda ýene garym-gatymlyga sebäp bolar diýip delil getirýärler. Seattle hadasynyň hökümi Trump'ın gaharly jogaby bilen garşylandy. Prezident 5 fevralda hadiyetler Amerikanlary hawply ýagdaýa salýarlar diýip duýduruş berdi. Trump 6 fevralda Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdelik ştabyna eden çykyşyna çykaran kararyny gorap, radikal islamçy terroristler 9-11-de edilişi ýaly biziň watanymyza zarba urmaga kararly. Bize öz ýurdumyzy söýýän adamlar üçin güýçli programma gerek dedi. Ol soňra hem biziň ýurdumyzy dargaçak bolýan adamlara eşer girmäge ýol berilmeli däl diýip sözüniň üstüne goşdy. Metbuat wekili Sean Spicer'ın 6 fevralda jurnalistlere aýtmagyna görä, Aktam bu dawada özüniň üstün çykjakdygyna şüphe edenok. Washington ştatynyň adwokatlarynyň hadiyete beren şikayetnamalary Amerikanyň öňkü ýokary derejeli resmileriniň, şol sany öňkü döwlet sekretary John Kerry'niň şeýle Madeleine Albright'yň beýanatlarynda öz için alýar. Olar Trump'ın kararynyň gawşak düzülendigi, gawşak ýerine ýetirilmegi we gawşak düşündirilýär da alada bildirýärler. Amerikanyň Apple, Google we Microsoft ýaly teknologiýa kompaniýalary da Trump'ın karary Amerikanyň sewda ulgamyna uly ziýan ýetirer diýen delil bilen şikayet hadiyetine ýüz tutdular. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.